Assalamu alaykum merhaban tomoşaçlar. Bu sürpriz hyzmaty. Bu gedek bolsa görüşüňiz ýaly Daşowuz welaýatynyň Köndürgenç etrafynyň 40 geňeşliginde ýaşaýan mekanzanyň haýyşdy boýunça, ýagny mekan edil häzirki wagtda daşary ýurtda okap ýörýän mekanyň adyndan agdyr maşgalasyny begendirmek üçin, ýagny has takygy mekanzanyň mehriban jigisi Elif Nuruň 1 ýaş doglan gününi gutlap barýas. Jigimizde uzak ýaş dilek edýäs ýörýän mekanyň adyndan gutlaýas, ýaşy uzak bolsun. Aýratyna mehriban käbesinem owadan gülçemeler bilen begendirers we mehriban käbesine agdyr maşgalasyna gül ýaly owadan durmuşy arzu edýäs. Mekan okuwlaryna üstünlikler dilek edýäs. Bu owadan pursatlar elbetde Jeyhun Production bilen Merhaban tomoşaçlar, görüşüňiz ýaly mekanzanyň haýyşdy boýunça Elif Nuruň doglan güni gutlap geldik. Iň süýji ardylary ýollaýas, sigimiziň ýaşy uzyn bolsun. Hananna sadandalar. Assalamu alaykum hemmäňize. Hani? Hoýtgense assalamu alaykum. Boldy stop. Ilki bilen hemmäňize assalamu alaykum. Mekanyň adyndan gutlap geldik. Ine daşary ýurtda okap ýören mekanzan ogluňyň adyndan gelneje. Jigimiziň ýaşy uzak bolsun. Doýtgense bila ýörýän ogluň mekanyň adyndan saňa sogat. Şu ýer el sarpylýan ýer aslında. El sarpalyn sogat goşurypdy. Ine Ine bu süýjilik tortam ýörýte Elif Nuruň doglan güni üçin. Hani sarpalyň ene bir gadan. Anjygimiz bär getireli orta. Allah. Hani saç kesip tu hani. Ay tu oğlum. Ha. Güýja assalamu alaykum. Altyň ýaşy bolsun. Toýdyk gelel, mekanyň adyndan gutlap geldik ogluňa. Mekanyň özüne de nesip etsin. Sağ ol. Soğutlarım nesip etsin. Aydınıňan gel owaga, gel berik suwat, gel. Artygym näme neşun taýýadyň güni ýaly etdi. Görjek günnem şundanam gowy bolsun inşallah.
Yasudun bagtlyk edilän ýeri bolgoý. Mekan canım bir sagaman okap bir atly awraýly bolup gelgen. Al hemme nesip etkeşini al toyla. Al. Mekancan oğlum sağ ol. Şunu ýaly çağaly öňüp ötmek saňa da nesip etsin. Sağ ol oğlum, canın sağ bolsun. Sağlıkda görsöýdi. Güçlendim artık yaşadığım olsun. Ama göreceğim o olsun. Hiç bağıtlı çağıran veriyorum. Saçanın hemeşe toyuyordun. Hemen edip ettirsin. Güç artık yaşadığım olsun. Uzağından kullanırsın. Kakasına, kocasına vefalık izin olsun. Güçtoğun toyun kutlu olsun. Mekanı yormagam nesip etsin. Artıklarına kullanmak kutayım. Gül oynap yaşadığım olsun şu çağın. Hiç doyduk. Aktınızın yaşı uzun olsun, aktınız köp olsun. Elimizde ama taçaklarının toyu yadılsın. Hep güllerin şunları yalı olsun. Şunu yalı, aktıkları hemen ediyor. Ya Murat, Selvican kıydığın yaşı uzun olsun. En bağıtlığıyla biri olup yetişsin, ulakan kıydı olup. Aktın yaşı uzun olsun komşu. Doyduk doğanımı güç giyevik. Aktın yaşı uzun olsun. Göreğinin yaşını versin. En atasına vatanı vefalı çağalar olup yetişsin. Teyzağıdın ýaşy dym bolsun. O tapyňa diňe toý diýip gelel bir akylly başly ata-enesine halkymyza wepalynsam bolsun. Uzak ýaşan. Mehriban babasy hem surata düşýär hem arzuwaýdy ha. Mutlu bolsun artık ýaşy dym bolsun. Elif Nur ýaşy dym bolsun. Hemme ýetirdin şolar ýal toýlar, ýaşlar. Ulakon diýen men de gyýdy bolup geçýär. Batly gyýdy bolsun. Sağ olun. Doyt komşu, güç komşu. Aktınızın yaşı uzun olsun. Ava akıllı, enatatına rahiplerilerin biri olup yetiştin. Oğullarda indik toylarına oturmak nesip etsin güç. Sadakalar, toylar hemmesi oňuna boluversin Allah'tan. Bana saçaklar toya ýadylsın. Oğullar öyle. Güçlen artık yaşadığım olsun. Göreğinin yaşını verdin. Saçaklar hemeşe toyuyordun. Şu çağa, bağıtlı çağıran biri olsun. Şimdi gelecek toylarında da oturmak ne diyetin hemmemede. O canın sağ olsun. Yurdumuz parası şu ne tadil, ırtkalı devlet değil olsun. Hemme bağıt getirdin. Sağlıklı olsun. Saat cigimizin yaşı uzun olsun. Bağıtlı çağalan biri olsun. Artık yaşadığım olsun. Bağıtlı olsun. Benim zamı gülü oynak etsin. Şimdiki yıllardan sonra odaya yatırınca yerde oturmak. Yaşadığım olsun. Gücün artık yaşadığım olsun. Pərlisi olsun. En atasına vefalı olsun. Nesip etsin. Gelin toyuna nesip etsin. Bir, iki, üç. Haydi öyle be. Hani el sarpalım.
Al güýç doýduk, atyň ýaşy uzun bolsun. Hudaýym bir ırsqylly, döwletli, bagtly gyz bolsun. Hemişe şu gapga toýdyk geleli. Sağ ol.